Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Edil adamlar biletin elematly gepleşiriň täsany sizin bilen. Bugün biz size aňyrsyny wärsine göz yetmeýän kenide çelli doly öwrenilmedik. Sırdan doly bir täsirli hakda, ýagny kosmos hakynda görünýär. Kosmos hakda dörep bilen ähli sowallara biziň şu gepleşigimizde doly jogap tapyp bolarmy? Albatta hiç kim hiç wagt edip bilmedi. Hatda dünýä ýüzüniň meşhur alimlary edip bilenoklar. Ýöne biz öz başarlarymyza laýykda jogap bermäge çalışýarys mehribanlar. Şonuň üçin gepleşigimizden daşlaşmak. Ilki bilen gelin kosmos sözüniň nereden gelip çykandyny bir anyklaýyn. Kosmos grek sözi bolup tertiplik, gözellük, dünýä, asman, gümmez diýen ýaly bir neçe manylar bar. Kosmos näme? Ýeriň atmosfera gatlagynyň daşyndaky geňişlige kosmos diýilýär. Kısaça. Onuň içinde vodorodun, kislorodun, tozun bölüjükleri bar. Ýöne olar şeýle bir az bolyn her kub metre bir neçe molekuladan ýetýär. Älim geňişliginiň käbir ýerlerinde bolsa elektromagnet tolkunlary kemem kosmik şöhürler duş gelýär. Kosmos ýeriň daşynyň planetalar, ýyllardan kemem şoňa meňzeş bir näçe jismleň öz geňişlikde eýe bolan ýeri bolupdyr. Özüňizem aňýansyňyz elbetde. Bu geňişlikleň içinde iň köp öwrenileni ýeriň daşyndaky kosmos geňişligi bolupdyr. Biz kosmosda ýaşaýas, şonuň üçin hem onu öwrenmek biziň borjumyzdyr. Ol şeýle bir uly bolyn, oňa 3 trillion ýyllyk hemem tan tajaksız galaktika planetalar sığýar. Ýöne şolam älim jahanyň diňe görünýänje bölügi. Älim geňişliginiň ýaşy 13,8 milliard ýyl diýip alimler çaklaýar. Ýöne bu bir diňe çaklar. Aslında kosmos diýilen zadyň özü bir boşluk. Ýani kosmosa tan tajaksız galaktika sığýar dedim. Eýtimde galaktika näme? Galaktika bu darty şuýuju bilen özara baglaşan ýyldızlaryň jemi bolupdyr. Olar öz görünüşleri boýunça esasan 3 topara bölmek mümkin. Olar elliptik, spiral görünüşli hem de kadrly del galaktikalara bölünýär. Ene meselem biziň ýaşaýan galaktikamyz akmaýanyň ýoly diýip atlanýar. Eşdäňizmi? Onu asmanda görmediňiz ýok bolsa gerek. Ýoksa da galaktika sözüniň özü grekçeden terjime edilen näde süýt halkasy diýen many berýär. Galaktus. Greklarda bu söz akmaýanyň ýolunyň adyny aňlatýar. Eger türkmen rowayatlaryny ýady salsak, bu ýerde greklaryň düşünjesi bilen meňdeşlik hakykatdan bar. Ýadyňyzda bolsa akmaýanyň ýoly rowayaty görä, akmaýan dökülen süýdünden emele gelipdir diýilýär. Owa, biziň galaktikamyz akmaýanyň ýoly. Ol spiral görünüş halkalara değişli bolupdyr. Gün bolsa onun akasan tajaksız ýyldızlaryň biri biziň ýaşaýan ýerimizden gün sistemasyna değişdi. Gün ulgamynyň agrymynyň 99,86 öterümini günüň öz tutýar, ýani özüne düşýär. Onuň gowrumy ýerinkiden 330.000 esse ulgamydyr. Ulgamda bilşiňiz ýaly 28 sany planeta bar. Olar Merkuri, Venera, Yer, Jupiter, Saturn, Uran hem de Neptundur. 2006-njy ýyly çeli Plutonam planetaga taplapdyrlar ýöne soň ol öz orbitasynyň töweregindäki boşlugy beýleki jismlerden artylap bilmänligi üçin ýene-de sanodan çykardyr. Pluton häzir asman jismleriniň täze görünüşlerini unup planetalarynyň başyny çekki. Planeta bolmanyň işden ýöne öz toparyny, öz hataryny eňilkenji. Umman dowam etär. Indi gözüňizde geçir köreliň mehriban. Gün biziň galaktikamyzdaky ýyldızlaryň diňe biri bolýan bolsa, akmaýanyň ýolunyň bolsa, şeýle ýyldızlaryň takmynan sanyň umumyň aýdanmazda 400 milliard diýip alimler çak edýän bolsa, şol ýyldızlaryň hersiniň öz sistemasy, öz planetalary bar bolsa, olaň içinde de bolmanyna birine ýaşaýyş baglansa gerek. Bular diňe çaklama, hipoteza mehriban. Dowam edelim, esasy gepleşikden ötürü. Diýmek, adamzat kosmos geňişligini ýeke tek aň düşünjeli janlar däl diýip bilerim diýip pikir etýär. Ödem biz şu wagt diňe bir galaktikaň gurrun etdik, ýekeci galaktika. Älim geňişliginiň şu wagtda çenli öwrenilen bölügini bolsa takminan 500 milliard galaktika bar diýip hasaplanýar. Kosmosyň häzirki zaman astronomiki enjamlarynyň öwrenip bilen ýerine metagalaktika diýilýär. Enjamlar kämilleşdigiçe olaram elbetde giňep bar. Adamzat özüniň bir giden ýyldızlaryň galaktikalarning arasynda ýaşap ýörüni ýuwaş-ýuwaşdan göz ýetirip öwrenip başlady. Türli felsepeçiler, alimler biziň giýje görýän ýagty ýodamynyň, ýagny akmaýanyň ýolunyň ýyldyzynyň ýagtysyndan döränni çak edipdirler. Onu subut eden alim bolsa elbetde Galilei. Ol teleskopyň üstü bilen akmaýanyň ýolunyň bir giden çala görünýän ýyldızlardan düzülenligini görüpdir. Başda kosmos ýeke tek galaktikadan akmaýanyň ýolundan ibaret diýip hasaplaýan ekenler. Ýöne soň adamlar we alimler olaň sanyny köpdigini anyklapdyr. Akmaýanyň ýoluny iň golaý Andromedanyň galaktikasy hesaplanýar. Ol bizden 2,15 ýani 2,5 million ýagtylyk ýyly aradaşlygynda ýerleşýär. Mahavat
Mehribarlar, Begler Yolu Hususi Kärhanasynyň Alga brendi polietilenlen hem polipropilenlen öndürülen miwedir bakçı önümlerini gaplamak üçin niýetlen sebetlerine ardanlydyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 tengeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 tengeden. Howluň ardanlydyşy duşmundan geçirmän. Begler Yolu Hir kenkilligi. Yoksa da yağtılık gelenemi. Aytdyma. Bu yağtılıgyň vakumda dartyş güýji bolmadan bir ýülýän ýylyna geçýän aralygy bolup durýar. Halkara astronomiýa bileşiginiň, ýagny IAU diýip atlanýar ýöreti inisiallar hasabatyna görä bir yağtılık ýyly takminan 9,5, ýagny 9,5 trillion kilometre deň bolan astronomik ölçek birligi bolupdyr. Kosmosda araly kilometrde ölçen oklar bilişmedi ýaly. Sebäbi kosmosyň gowrumy gaty uly. Ýagtylyk ýyly adatça her ýyl gün sistemasynyň daşyndan jismleň aralygyny ölçemek üçin ulanýar. Ene bärde bir mysal getireliň, hasda düşünikli bolar ýaly. Ýere iň daş planeta Saturn hesaplanýar. Olaryň arasy 0,100 15 ýagtylyk ýyly bolup durýar. Ene başgaça aýtsak Saturn'un ýagtysynyň dolu aýdylmada Saturn'un ýagtysynyň ýere ýetmek üçin 80 minut gerek. Bir ýerden 100 ýagtylyk ýyly aradaşlygyny ýylla synlaýan bolsa, demek biz onuň şu wagtky dälle 100 ýyl mundan öňki keşfini görýär. Pikirlenip görüň, ýagtylyk bar ýa günnün ýa haýsy bir ýagtylyk berji afzallan. Ondan soňra serpikme hadisasy geçse edil aýy biziň synlaýşymyz ýaly we serpigip şol ýanky biziň görüp bilen vizual maglumatymyz bize gelýänçe şonça ýyly geçýär. Indi kosmos haýsy belentlikde başlanýar diýen sowal bar. Kosmos biziň planetamyzdan, ýagny ýer togalygyndan belli bir aradaşlykda başlanýar. Ýeriň atmosferasynyň başgaça aýdyganda howalyk atlagynyň hemde kosmosyň serkedidir. Ol serkede bolsa karmançylyk diýip atlanýar ýaly. Onuň sebebi elbetde açan ol deňiz derejesinden 100 kilometr beýlikde ýerleşýän. Açan amurda bir wagt suud etme başaran Amerikalı inžener Theodor von Karmanyň şanyna da kıldı. 20-nji asyrda Karman ilkinji bolup enjamlaryň şol belentlikden ýokary gitjek bolsa, olaryň birinji kosmos teýdligine hereket etmeligini aýdypdyr. Soň astronomlar has takykat aplamlar geçirip 118 kilometr beýiklikde atmosfera ýerleriniň düýbünden ýokdugyny, oňa derek kosmik bölejikleriniň ýoşukdan peýda bolup başlaýanyny suud etme başladyr. Kosmos nähili öwrenipdir? Gyzykly sowal. Adamzat kosmosy ýuwaş-ýuwaşdan öwrenipdir. Ýagny dürli açyşlar edipdir. Ýeriň daşynyň naky geňişligiň çynlyky öwrenilip başlanan wagty 1957-nji ýylyň 4-nji oktyabr diýip ataplanýar. Şol gün atmosferanyň daşyna Hemra bir Sputnik adly ilkinji enjam uçurulupdy. 1961-nji ýylda bolsa, ýagny 12-nji aprelinde Yuri Gagarin kosmosa uçupdyr. 1969-njy ýylyň 21-nji iýulyny Neil Armstrong ilkinji bolup aýa gadam basýar. Yeni 2 ýyldan soňra ýeriň orbitasyndan aýlanýan Hemra 1 stansiýasy öz işine başlaýar. 1998-nji ýylyň noýabr aýyny halkara kosmik stansiýasynyň birinji moduli işe girdi. Şondan bäri adamlar kosmos giňişligini öwrenmäge kömek edýän tehnologiýalar kämilleşdirmek uruna berdi. Golay we alt kosmosa ýetmek üçin nähili tezlik gerek. Etlenlik zat planetanyň orbitasyndan çykmak üçin belli bir tezlikde hereket etmeli. Ama kosmik tezlik diýil. Yer üçin olar şeýle ölçülýär. Ýagny sekundda 7,9 kilometr birinji tezlik. Ol ýeriň orbitasyna çykmaga kömek edýär. Sekundda 11,1 kilometr eýem ikinji tezlik. Bu tezlik bolsa planeta ara giňişlige barmaga kömek edýär. Indi sekundda 16,167 kilometr bu bolsa üçüncü tezlik bolup ýyldara giňişlige ýetip goýdy. 4-nji kosmos tezligim Akmaýanyň ýoly galaktikasyndan çykmak üçin gerekdir. Ol sekundda 550 kilometr bolup durýar. Eger kosmos gemisi şondan pes tezlikde uçsa, planetalaryň ýyllygyň ýa bolmasa galaktikaның dartyş güýji ony goýbermýär. Açyk kosmos adam bedenine nähili täsir edýär? Gowsawa. Eger adam açyk kosmosda hiç ýyly gorog eşikde, ýagny skafandrasız galsa, onda dekompressiýa başlaýar. Ýagny bedennäki gaz bölejikleri giňelip başlaýar. Bundan başga da adamlar howa ýetmezçiligi başlanyp şol sebäpli güneşiň şöhleleri ony ýakyp başlaýar. Öýkünde galan howa ýagdaýyna bolsa, basyşyň üýtgümegi sebäpli oňa agram düşmegi mümkin. Ýene bir gyzykly maglumat, adam açyk kosmosda dem aljak bolup synanyşmasa, bedenine uly zeper ýetirmän 30-60 sekund ýaly ýaşap bilerdi.
Kosmosda hiç bir da soğuk ýagdaýda bolup bilen o. Şonuň üçin hem adamyň gözünde kemem ağız boşluğundaky çyýrlylyk bu wagt başlaýar. Garal Warhol ýa-da skafandersiz kosmosa gidäýme. Skafanderlar hakda şu portada durup geçerik. Olar adamyň kosmosdaky hukuklygyny üçin edýän daqlardyr. Biler bolsaňyz her skafanderyň agramy ortaça olan 128 kilogram bolup, ol kosmonawtyň özünden 2 daha agyrdyr. Kosmonawtlaryň bu geymi 11-14 gatdan ibaret bolýar. Ol gatlar nämeden düzülen? Meselem neylon, neopropen, termoplastik ýaly materiallardan. Skafanderlar 184 derece soğukdan we 149 derece kızgından ýaly plus minus çoň ýaly tapawutda saklamaga çydamly bolup durýar. Bir skafanderyň ortaça bahasy tahminan 22 milyon Amerikan dollaryna deň bolup durýar. Mahavat. Çay başında. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularyňyzdanam ziyat. Kosmos näme üçin beýle soğuk diýip sowal ýüze çykýan bolsa, äzir gysgaça aýdyp berjek. Kosmosda ýyllylygyň derejesi -273 gradusa deňdir. Başgaça oňa dolu nol ýerler. Elbetde, şol derejede atomlar hereket etmesini betedýän ekenler. Ýyllylygyň şöhreleri düşde kosmos sowuklugyna näme üçin galýak? Näme üçin? Munyň sebäbi planetara giňişlikde hiç zat ýoklugyndan mehribarlar. Ýani gysgaça ýyllylygyň şöhlelerini gyzdyrmaga zat ýok. Şonuň üçin bu ýerde ýyllylyk hiç wagt üýtgän hymyjyda nollugyny görýär. Kosmos näme üçin garanty? Kosmosda ýalty saçan ýyllyklar känem bolsa, näme üçin ol garantylygyna galýar? 1823-nji ýylda astronom Wilhelm Olbers töweregindäki giňişlik çäksiz bolsa onnaky obyektlerim duran ýerinde dursa, adam ýyllyklary giňişligiň islendik nokadyndan görmeli çakydy. Ýöne näme üçindir adamyň gözi diňe gara tümlükdäki ak nokatçyklary görýär. Ýyllyklarda demek kosmosyň hem çäkleri bar. 1920-nji ýyllarda Edwin Hubble galaktikalar hereket edip bir-birinden daşlaşýanlygyny suwd edip. Onun çözdüklerinin netijesinde de uly partlama teoriýasy emele gitdi. İngilizce alanda Big Bang diýip at berilýär gysgaça. Olam elbetde 13,8 milliard ýyl mundan öň älim giňişligindäki hemme zat gysylyp, kiçelip, bir nokada öwürilip, äger uly güýçli kızgınlyga, hemme gaty ulydy kızlyga eýe bolupdy. Soňam näme sebäpdiginden belli däl, ýanky nokat ululyp giňe başlapdyr, özüm akyl ýetmez derejede edil partlan ýaly çart giňe. Giňer soňam birden hiç kime aýtman etmän öňkü gyzgynlygynam, ýanky kızlygynam ýetiripdir. Ondan şeýdibem, elbetde galaktikalar, planetalar, ýyldızlar umman ählisi gysgaça kosmos emele getdi. Bu teoriýa kosmosyň näme üçin gara reňkdedigini özünden düşündirýär. Galaktikalar, ýyldızlar bir-birinden şeýle bir tezlikde taşlaşýarlar bolan, olaryň ýatydy bize çenli gelip ýetişýän o. Ýa-da biz görýändir. Şonuň üçin biz garan hasmana seredilmezde ol ýerde ýyldızlarym bar. Ýöne biz olary görüp bilemdi. Kosmosda ümsümlük höküm sürýär. Biziň planetamyz ümsüm ýer diýip Orfield'in laboratoriýasyndaky ýansız kamera saplanýar. Ol sesleriň 99,99 bar bir derejede özüne sesler singdirýär. Ýöne şol ýerde de siz bütünlüğü ümsümlükde oturmaýarlar. Ýani siz dem alşyňyz ümsümlügi bolar. Häzirki wagtda şol laboratoriýada her hili barlalar geçirýärler. Mundan başga da şeýle kameralarda NASA'nyň hünärmenleri, ýani geljek astronawtlary ýerite signalyny geçirýärler. Kosmosda howaň ýoklugy üçin onda ses hem düýünlenýär. Şonuň üçin hem hatda güýçli galaktika partlamalaryň bütünlüğü ümsümlükde bolup geçýär. Beýle şertlerde işlemek gaty kyndyr, dogry. Dol ümsümlükde bar ýok, bir näçe minut bolanda da öň tejribesi bolmadyk adam psihiçeski ýagdaýda bir elbetde howsala düşüpler. Näme bolganyny bozulmagyna getirer. Ýogsa da astronawt sözi iki sany grek sözinden ibarat bolup durýar. Astron ýyllyk hemde newtes, deňizçi diýen manyny berýär. Demek terjime edende astronawt ýylly deňizçisi diýen manyny berýär. Odan söz. Mehribarlar, ýöne şu ýerde bir elbetde biziň bu ýaşy maglumatymyzy belläsimiz gelýär. Kosmos giňişligini geçiren, wagty boýunça dünýä rekordyny täzelen kosmonawtyň Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň gahrmany Oleg Kononenko bolmagy bolsa elbetde biziň hemmemiziň ýüregimizi bu ýaşdan doldurýan hadi pikir eden. Çünki Russiýaly bu kosmonawtyň doglan ýeri bilşimi diýýär biziň güneşli watanymyz, odan ýurdumyz Türkmenistan bolup durýar. Garal umuman aýdanda kosmos adamzadyň entek asyrlaryň dowamyny öwrenjek täsirligidir.
Mehriban iyileşler, hormatly watandaşlar, ine de bu gepleşigimiziň çäklerini size kosmos hakkında öz bilýänje dağıtlanmady ýetirmegi makul bildik. Elbetde gepleşigimiz görnüňizden turanlardy umyd edýär. Başga da kosmos barada kimin näme pikiri, ideýa, ýetgeş maglumat bar bolsa, başda kommentariýada garaşýa. Eger de ýok diýen ýagdaýyňyzda like basyň we uman paýlaşmagy unutma. Ýene de birde mehribanlar Türkmen portal bilen galyň elmini, çünki Türkmen portal siziň iň ýetbarly maglumat çeşmekdir. Ýene kunlarda ýeneki gepleşiklerin başynda görüşýänçä, hoşça